Tamam. Her kim öz söýgüsiniň söýgüsini gazanmaklyk üçin bir zatlar edýär. Näme de bolsa bir zatlar edýär. Meselem, ay dost, aňarky. Sen öz söýgüsini gazanmak üçin nämeler etdiň? Emenni? O sen bilen gurlaşyp durna, o sen nämeler etdiň? Ay. Bolya, bir zatlar edýär. Yo, bolya, bir zatlar edýär bolsaň bolya. Inni Ferhat bolya gelsaň eýle dost. Sen nämeler etdiň? Bırakçan, mena doymaysam. Şoň başlap aýdym ýandy. Şo gyýyt şunu aýdýan ha? Söýgüýüm şunu aýdýan. Bolya. Men söýgülüýümiň söýgüsini gazanmaklyk üçin nämeler etdim? Dinle. Düzden dağdan geçtim, meni söýmegin üçün. 32 dişten geçtim, meni söýmegin üçün. Gagarina'ya gitti, goňşy gyz baya gitti. Münstigersna'ya gitti, meni söýmegin üçün. Muna yeke seni söýdüm, orçalap lüblü diýdim. Qarzyp qarız geydim, meni söýmegin üçün. Mydam waspyň ýetirdim, sen paşolyp ötürdün. Arnold bolup daş götürdüm, meni söýmegin üçün. Ýada düşer, düşde gice, pustoy çykdy ähli bice. Ön horozum, bollum cüce, meni söýmegin üçün. Sen dünýäňden göçmedim, kynçylyklardan kaçmadım. Şoňa degýän jan içkadyň, meni söýmegin üçün. Bapa ba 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 ba. Naýtda bra. Organlarım dinç yatmadı, yüreğim davno çatladı. Ecem karvalona katnadı, meni söýmegin üçün. Sana ikilik etmedim, özgen izinden gitmedim. Shakira seyretmedim, meni söýmegin üçün. Yol söküp Sırdanya geldim, geredek bir soğut sallım. Kredide iPhone aldım, meni söýmegin üçün. Meni dirligime soýdun, soýlun gögün söýdüm. Suratyna like koydum, meni söýmegin üçün. Ýada düşer, düşde gice, pustoy çykdy ähli bice. Ön horozum, bollum cüce, meni söýmegin üçün. Sen dünýäňden göçmedim, kynçylyklardan kaçmadım. Şoňa degýän jan içkadyň, meni söýmegin üçün. Ýada düşer, düşde gice, pustoy çykdy ähli bice. Ön horozum, bollum cüce, meni söýmegin üçün. Sen dünýäňden göçmedim, kynçylyklardan kaçmadım. Şoňa degýän jan içkadyň, meni söýmegin üçün. Yo, ondan bırakçan şu zatlardan soň söýdüm mi? Yok, soydu. Yürü gittik.